namazı bolmasa da. Şol dehret şoň daşyny bir nurdan çylyk çekýär. Bir kuruk çekýär nurdan. Şoň daşyny bir periştelendirýärdi. Şonuň üçin şo namaz okanmasa da günüň dewamynda bir jegede güni dehret alsa bir ay geçer, bir yıl geçer, 2 yıl geçer, şonu namazlığı da mindirýärdi. Hiç kim hiç zat aýtmasa da. Näme üçin şol kılýan arassalyk nuri şo nur içine barıp, yüreğine barıp, beýnisine barıp, el aýagyna barıp, soňra namazlygy da mindirýär. İnsan üçin gerek ýagdaý. Dehreti gerek. Arasında Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed'i gerek. Allah ve Peygamber'in adını ağzından geçirsin. Bir perişteli yağdaya geçsin. Bir ruhuna bir can olsun. Bir imanına bir süyücülük versin. Ya mesela yine otuyunuz. Yüzlerce tükellere girýän, yüzlerce bazara girýän, Dubaydan tutýan, Tahrandan tutýan, Maşhaddan tutýan, o ırsgalyň, çöregiň ve arasynda bir dinç, bir nurum bolsun diýip ene beýli didardy gerekdi. Ya hükmen gerek. Arasynda bir dincim bolsun, bir nurum bolsun, bir sogabym bolsun diýip arasynda bir didardy gerekdi. İçki yağdıydı birim arassalanlar ya. Arassa çöreğin, arassa çayın olur mudan daşkı yağdıyın. Arassa çalıyan keremin olur emmes daşkı yağdıyın. Emme karpızın içi bir şeyin iyili, süyücü iyiletecek bolsan, bular da gerekti. Umyan kayıt yeğenim, adam dünyadan kayıtanına daşını yiyip çık, namaz okap yerde koy yeğeler. Emme içini alıp git yeğeler, gel bari. Nahar bişenden soň gazan näkin goýup gazan ýuman alyp gitişler ýa.